Muhammed sanyň sunugy bilen peýda eýledi. Desti gudratyndan bolly Muhammed dilin hak zikrine şeyda eýledi. 70 000 ýyl sen akylly Muhammed. Tawus güç suratly bitilmiş jany deprelmey hak diýip çekdi jepany. 1000 ýyllar bir deprap silkinip sany gowhur gözlerinden sildi Muhammed. Dünya geldi geçti pakide gowhur tufaylından jahan boldy münewwer meleği min farag surur anvar jahan bazarına sallı Muhammed. 124 000 peygamber geçti, olar geçti, muňa nowat ýetişdi, enesi garnyndan zemine düşdi, vay ümmatym diýip gally Muhammed. Kün diýip emretdi, dünýä peýekun, barça janlar peýda boldy, oşol gün kimseler bewolly, kimseler zebun, barçasından mağfi gally Muhammed. Bir güni Muhammed perzendin söýdi, mübarek adyny Ibrahim goýdy. Ya oğlundan, ya ammattan geçdiydi, halap ammatların Allah Muhammed. Elmi-dam dineyün amaret eylep, Kabe Beytullah'ni ziyaret eylep, sebbabı barmağın işaret eylep, aynı du tarafa bölnü Muhammed. Ebu Cehil bilen çok sevişdi, kapırın canına otlar tutaşdy, kapıra tıygurdy, din yolan açdy, İslam'ın kılıcın çallı Muhammed. Hak ferman gönderdi, Resul Emine, kuvvat bersin diýdi, İslam dinine, 63 ýyl padşah boldy zemine, dünýä meşhur bolup dolly Muhammed. Ammatym diýip janyn pida eýledi, özüni eşretden jyda eýledi, edýdi ömrün ýyglap eda eýledi, jan berer halatga geldi Muhammed. 40 oğlan eneden bir günne bolly, içinde Muhammed äleme dolly, 40'lar han götürdi, padşah bolly, feth edip jahany Allah Muhammed. 40 oğlan han sen diýip ayagyna düşdi, menden gam ýok diýip gollaryny açdy. Oşol saat tut hem gögördi, bişdi, mucizin äşgara kıllı Muhammed. Nepestir okuyur men hamd-ı senany, peygambere durup 100 000 dogany, ammatyndan dağdan agyr günäni, magrajda ýadygyn yüllü Muhammed.